Aşgabatyň ýaşaýjysy bolan bir ýylleşimiz 14 aprel agşamy Aşgabatyň halkara howa mendilinde 1000 Amerikan dollaryna barabar bolan altyn şaýtepleriniň ýolagçy sumkasyndan ýitirim bolandygyny aýdýar. Başyndan geçen wakany gürrüň beren ýylleşimiz altynlarynyň howa mendili işgärleriniň sumkasyny barlamagyndan soň ýitirim bolandygyny aýtdy. Ýyldeşimiziň aýtmagyna görä ýurtdaşyndan Türkmenistana gelen her bir adamyň sumkasy ýalan eller bilen ýekeme-ýeke barlanandan soň eýelerine berilýär. Sumkalar barlanan wagtynda bolsa sumkalaryň eýelerini uzakda saklaýarlar ýa-da olary başga zatlary güýmeýärler. Şol pursatdan peýdalanyp sumkadaky gymmat baha zatlary ogurlaýan bolup biler diýip habar berdi. Altynlaryndan bolan ýylleşimiz altynlaryň tapylmagy üçin göreş alyp barýandygyny habar berdi. Bu waka bolsa bize ýene-de bir gezek Türkmenistany ogurular, talaňçylar we zalymlar tarapyndan dolandyrylýandygyny subut edýär.